mergen gelmendir o. Ay, lan garaşalan gelmem ki ne mişirilýän edi? Saçta mantesegen bolýar. Mişirilýän onu. Maňa anam ýokdur, duzlya duzsu aýzama da bir ora ýanyp ýanyp. Ay, oňa da anam ýok, onu ne garaşalma başla berme. Saýla meren ağa. Ma çykasla gepleşik tutuşýardym. Alyp baryp sowaýla şeydi. Gördüm, alyp baryp sowajakmy? Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Ha geldingizmi? Geldik senden. Hay bolupdyr. Näme? Bir gapaň ýernemi? Ayni delilleştirmeler şey. Kapak ýatdan çykdy. Kapakdan çykdy. Oklu, un, bar. Assalamu alaykum mehriban watandaşlar. Aşgana adly gepleşigimiz siziň bilen. Gepleşigimiziň himayetkary, gapgaç ýuwjy terişdeleri, dürli ziýartylanyş terişdeleri, şol sana çyýgly süpürgüçleri öňürmekde öňde barjylan biri bolan täçhil. Ilki bilen elleme ziýartylanyr. Şeyden böyle alalım. Ne cevap vereceğim. Bir täçgilin ziýartylanyş derişleriniň hemmeti 99 üçün 19 götürüm ähli bakteriýalar ýok edi. Ödüm ISO halkara şahadatlamatyny eýe. Öýde berýärler mundan beri. Himayetkärimiz hökmat size ikiňde de sowgat bar. Şampun, şun şampun ýene dolansaň bolýar, soňra hadyr kudurum käl bolýar da kelläň. Indi edi tomaşaçylar bugünkü mihmanlarymyzyň birine tanaýarsyňyz, bizim meşhur aýdymçymyz Perhat Ataev. Perhat bir şert goýdy, ýanym bilen hökman kömekçimi getirjek diýdi, kömekçim. Kömekçim ýagşy bilen Murady yatırjak şo biznesde. Orad atdyýdy. Orad Oroş diýen, ha, dogry dämi? Aýn oroş diýdi. Oroş Araş diýiber. Selam araş bolýar. Ýere las diýmesen bolýar. Ýere las diýmesen. Onu Perhat bilen Oraş. Oroş bolýar. Ýere las oroş. Ne mantı biçirjek. Hamira çoloş. Oroş hamira çoloş ondan. Enne hamira çoloş mankan ellerimize 50 gelýän. Dogry dämi? Şu kışda gelýänlikmi şu? Şu kışda gelýän 50. Me. Yerelaş başlanma. Şuna qarýan fiýji bar. Şeýleme. Garaşýas. Saçda mantı diýdiň dämi? Saçda mantı, näme? Hede. Bişipdi qagaýdy bermeli bolaýmaz. O ýöne. Bir server ben näme süretmeli? Şeýleme? Tuğlama. Bolýar, onu Perhat ilk nämeden başlaýar? Mantıdan başlayın. Mantıdan başlaýar. Wagt eýleme diýalim. Bu ýaýsyn menen bükýän şolar. Wagt eýleme diýaly hamir taýin, hamir getirdim. Nere bir gapaň ýüzüne teperýärler unuň. Siz tepelemeli. Tepelemeli, aha. Hepden genceme bir şirkte. Atan smakdy. Çıkşeden. Ananna atan fakiriň ruhuna deýsen edip bir. Amr tersen aldyr. Am tersen aldyr. Ne de hamyran. Hani? Ne? Üstüne hepçek değil mi? Bundan ne? Hani? Ne olur da? Hani? Şey değil ya mı? Öyle edip böyle attır da. Şeyle mi? Aha. Tomaşaçylar bugünler näme aýdymlar bilen, näme täzekler bilen begenlerjek bolýan. Nesip bolsa ýakynana täze aýdym şekilde geçirip atyr. Şeyle mi? Näme aýdym? Bir söýüp aýdym. Söýüp aýdym. Ondan nesip bolsa oraşam düşürjek kilýärler. Şeyle mi? Maňa ýöne dönüp edip düşmançylyk edip rol oynatjak. Şol ýary rolle gowy geçýär. Düşman rolunu. Şeyle mi? Ben adresator gahraman. Yüzüne seyredin. Şeyle mi? Näme et doğranmy, ölenmi? Ölen et. Oyun etmi gölen et? Gölen eti. Ozatlarım tayar ya. Yiyenlerdir de oyun etini yiyenler. Ablenim olsa oyun et bolan ha? Şeyle mi? Yani Karaköl oyun olsa bolya diyorlar ha? Ay, et ozatlarına şuna bakın, bu oyun bile bolan ha? Baharatında şey,
Estirme. Dilýär mi? O ana. Şu burada yattı. Ora sen gururun versene. Özüň näme sunugy açan başladyň. Ben Şu sunwatlar açan başladı. Şeylemi? Şu sunwatlara. öýlenenden soň. Ha, öýlenenden soň 40 günden soň. 40 günden soň. O. Biş düşe başladyň, dogrymy? 40 gün Näme üçin? gelip hizmet etti. Soňra sen hizmet et başladın ha. Näme üçin? Gencem. Nämeden başlady beýdim? Näme genejemiň? Ay öýlenme atlam ne? Geliniň biçilen naharna göwüň etmedim, näme boldy? Bisir bilen o. Şeylemi? O. Bi. Hiç tat biçilen okma. Ezere de geleceğim görýändir bu gepleşirler. Görünür mi? Doğru. Hakykatly. Aynen taqqatçaly elmeş. Tura oral mı? Sanjam sizden bir su desek koýar da doğrudan bizirlerni. Al. Aha. Ne? Antına da ne şey? 4 tuşta. Tapadı yok, näle geçecek? Evet, çekpekleri bastınlar. Bolly çepeke var, çepekeň çemi yok, edenişin kimi yok dipdirler. Aha. Söylen kemçilik şu anda. Aha. Bu kafeler içe sadece. Şeyleme. Beyle de kes. Yağmur gücü olur yarına. Ana. Aha. Ne? Hani et. Et var. Mantim Berka İsrail'le yani. Ha? Mantim Berka Yok. İsrail'le Uğra'yla. Yok, urmalı. Öğürmeli. Belen var. Bu mene perha yok duruyor. Şeyleme. Onu mödün alıp çıkardan. Yok, Geçti. Geç. 2005-2006 yıllarda Starova diysen ne kim demiyor. Şeyleme. Be. Ön ovada koyun vakkayam ka diyedim Perhat. Ya olan. Perhat. Perhatlar bu spisekte de yok. Ha, Perhat. Ben ovada şuma. Hani? Perhat Ataev. Bu kim oldu işte. Va sen ovada şun. Anlasın. Ha. Ha näme diýäňni? Ay bu meni. Ne sadece koyacak bolsaň näme etmeli? Sadece yağ koymaly. Aslında ama gaýny suwa gaýny dilä Öyle fasıl sırlarında ne mi? Ya bu ýandyr. Sen oğul tabiyem de abi. Ha. Ne? Näçe bölük pişirecek bolýan? Ay Çıkan var mı? Ben şöyle diyen yeter. Dəsüm dadım ha. Nasıl katılır onu ben? Hani? Ay Näçe koýulýar? Ene şu mantamyň. An hakik mantı ne? Şu mantı mı? Ha. Böyle. Koyduk. Yenenni ketişdirä bolmadan şunlardan alışdyrsana. An Ne bıçak yapacağım? andına. Yok atan paketmekten kovuluk kaydan var. Atan bagar abra bilen kowulup gaýdan demedin. Ne? Ne? Çuvarlar. Hamirler kiçi boldy. Ha ulraklar özüm. Bana mı? Mant üçin hamir ýaýlanyna adatça näme? Duýd garly. Bolly. Yumurta da olsun. Yumurta da goşulýar. Ha, duýd bilen yumurta garlyda ýa-ni hamir taýyndan ýa. Edir wagt almadylyk üçin biz taýýar hamir getirýärdik da öýden. Hamir ölmeden burada kovulur be. Etna sap. hamirden mi? Ekonom ne yaptın Hamirden. rahat değil mi arıyorsun hamirden? Ya demirinden ya kömüründen ya Türkmen halkı. Hamirden öýärler. Aro diyor. Ölme zaman sarıp 50 koyuyorum burada kovulur çok. Söyleme. Boldy tapadı yok alayın mı? Un. Ay bolýalan. Para. Yo bolýalan ne? Söylem. Ana. Hemeden daş vardı kaydı baş yakın ne? Yeralaş, oraş. Ne? Aydım sağda açan başladın. Aydım sağda 2002-nji ýylda. 2002-nji ýylda. O okuwçy wagtym. Okuwçy atım. O şu 5-nji klas meýdi. Aha. Şu wagt mektepde kiçiler çäreler geçirilýär. Şonu aydım aýdadyk. Owamyzdan muzikal mektep bardy, saçlyk mektep. Ha, taçlyk mektep var. Şoňa ýerleşdik. Şondan soň sunmalyň içinde de ýerine. Söyleme. Ay, O ne o da koymak berdin. Ay şu goýun Parti meydanına. Buradan ben neme diýdiler ana. Kakam sunmaly gowy ýatdyr. Bizim hem şu ýyzyň dowam edip gidemiz setde. 5 maňa mı? Hawa. Aýdmay ýatdy. Halifan kim? Halipam ilk bilene kakam. Aýdym sady uruk durup dedim. Galy berse de öz dinläp, söýüp dinläp
O yüreğime yakın görýär Halipam Hacı Mehmedov. O şon kiçikem kendin näýädim? Rahmanam sen goňşuň dämi? Rahman hem klassdaşym, hem goňşuýum, hem dostum, sadykdaşym. Tuweleme. O. Jerionda oğudaşım değil mi? O men. Aýda tüne tekipem kadip bir Para zamanlar duýfam. Aha. Oğudaşym. Onsoň Rahman bilen şey okuwatnap çık. Aydym saz bile kakym mydamaş öýde akordeonum bardy. ha. Şonu hem sağlam çalýardym da men akordeony. Ha. Akordeon çalýardym Rahmanım aýdyp şey bileleşip. Gara şey bile sunuwatda da Rahmanly kiçilikden me. Ve yeralaşym bolýany. Aýdy. Oroşy nerden tanıyan? Oroş bir gün kafeye varam düşüne hamir yaptı. Ay oroş var. Aha. Bulun sunuwat gower adam erana. Bilýärem goňşyňa. Bak sen dinleýän de. Suwak sen Bakşym da mı? Sen bakşym. Goňşyňdan bilýän sanlardan. Sunuwat gower ýany olan birde. Hoşuma gitmedin diýene. Söyleme. Toyda da çıksa diýämi? Kim? Ketişdiräsen. Bu mu? Yana manta ha. Bu ne? Bu ne hamir? Çıksa da men diýmedi. Çıksa. Yo, an men neydi Murat Mollanam ýaşy goşunup ham ýatyrýan. Ay öldün öýündedirler şolýany. Yine gelmejämetini bolmady. 25 ýaşly. Olmayan ha. Pıs kileyim diyor. Hani umum olmalı da. Ay şu ketayla bu yeni sonra Galın derler mi? yok kalın olsa o. Söyle mi? Ketayda. Var mı var? Geç. Men Kırızınaydı. Doğru getir. çeksen alemde. Ne? Kırızınaydı. Olayım şol. Onu mükemmel olmalı mı? Onu tabii. Ağırsın bölmenin. Edir odan manta olarak Yes, hücrün var. Şöyle mi? Afiyculuğun tomaşaçılar korkat. Bana ne yaptı? Odan ona kadar istedim. Şöyle mi? Benden sormadım mı? Ben Halip Bank'ım. Ve sen Ali Bank mı o? Öyle ki. Tuğla mı? Nahar uğruna. Naharun ondan. O zaman ilkinci bir şeyler naharın ne mi? Halifan uğradan ilkinci bir şey naharı. Meşe o mu? Ne et pişirmeli meşe Ben var. aslında kız değil ya. Ne için? Kız değil ama oldu. Ne için? Tam da bana bakma. Eyvah. Tutanak mı? Köp adam kız değil ya meğerse. Şeyle mi? Birinciye de geçti yani. Ondan Ondan da meğerse. ne edip pişiriliyor? Kædil meğerse ilk gördüm ben ona. Yok. Meğersesine kædil ilk gördüm. Meşe var içine kaydı. Ay ne mi o? Adet sataymalılar da orada. Evet, bir toydan alttan sonra var mı sırf beraber? Böyle. Ücret bera yarım. Ödün uçuracak değil mi? Öldü mü sizi? Öyle. Hani oral değiş. Tomaş oçular or değişmeyip ber. Şahelen koşularına mı kalkıran o? Yok. Dinleyen koşuları. Dinle aydın değil mi? Koştum. Koşum dinleyen okma. Ay ne? Meriyen atın okuyan koşulan dinleyen rahat didirecek kolunda o. Benim sen naharlan yiyem oktu. Benim sen dağdın dinleyen ok diyecek kolumda ne hemen var kadın deyip fikirlendim ne? Ay kısasan aydım ama aydım. Kısadan aydım ama aydı. Toydan geliyor. Toydaydı ya. Şu toy mu ihmanlar kayıtmanlar da kaydar yerliydi yani de orada. Cennette. Sen yamanı hayaller Ferhat. Merin abi. Hem ovadanın hem Yumurta çakacaklar ne? iyanlardan ovadanın soğuda. Man bütünler çak 40 minut yani saatte bir şey. 40 minutta bir şey. Men bilemem, siz bilmeseniz. Siz saçta mantı pişirecektik geldiniz. Yo Aslında aslında bir sırlıya yönü. Mantıklı bir pişirecektik kolin sadece geçti son geçti. Yo ne bir saçta süt kororluk. Ne öyle saçta bir şey yapıyor şu aslında. Söyle mi? Ha görürüz de. Bağır o ne? Ne şu atmış yani görürüz. Halifandan doğrudan oruç. Sana sorarım. Oo. Yatandırlay bu. Şeyden bincer etme yani. Bolun alın. Hani? Ne? Bölmeyin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Thomas o söyle yetti ya. Tomaş uçları İyi mi yetti. oturayım? Al onu. Me? Bulan orada deli. Sağız ver getirdim oğlumun. Me? Men Oğudan et koydun ha? Ha şey değil mi? Oo. Yaman kaplı.
Mantam iyi der ha men. Yo mantasın da böyle. Söyleme. İçi böyle. Hiç. Hayır. Şundan köp etmediğimi de muvat da soracağım derek. Aslında bu hamir ağır oluyor. Ağır sürmeli. Ama yerine harap. Böyle yapmalayacak. Ana. Ortada bir bölücüğün bükkem. Ne? Ay bir sağda bir şey. Pizza sıkan bir şey aydın. Dro, ne hemen pizza bir aydın var dinle hala. Aydın. Mübarek vakti var değil mi? O ba. Petinden 5 minde var. Hem mantıktır hem aydıma ettirecek mi beni? Bir tomaşaçılar den aydımına karşı mantığa karşı. Tomaşaçılara den mantığından hayır yok. O mantık sürmeli. Böyle oturan yanında şu mesela YouTube'da terede oturdun ha. Mergen anam komet YouTube kanalı. Onda da yazılın diyelim tomaşaçılar şu durdu da pauza verdi yazdılar pat satsa dip dura. Sonra bastılar. Vatan tanıdı orada. Şimdi bastılar. Sonra gıdıklı videolar koyuyorlar dip bastılar ha. Ettiler. Yani mantı pişirdiler, iyiydiler, içtiler, tövbe okudular, kayıttılar. Gıdıklı mı ondan? Aydın ne de o da. Oğul ona aydın iyi de. Bu mantın bolman tamam var onu. Sesimiz dur varsın diye. Sesimiz dur varsın. Ananla bir aydım kaçırıp ver. Halifan Hacı Mehmet'in yolunun. Şeyleme. Bollu. Mayam deyip bir aydım. Ben şunu yerine etip vereyim. Bollu. Halifan Hacı Mehmet. Tamam Halifa değil. Nur Muhammed Merel. Söylem. Mayam kimin aydım aslında? Mayam Ahmet Halipan aydım. Ahmet Buldok mu? En Ahmet Buldok deyip halkçı. Tanıyorum. Şu değil mi? Ay o tuğrama. Burun birine canı diye ya. Oradan video yayrattı ama tomaşaçılar görünürler bir arkadan çağırlar. Bu okla atıyorlar da aydımçı bağış olanı da bir var onu odalaymadın. Bir dinlenmese bir hili oluyor da şu toyda ölmem koşko havatıram oradan kaptanında qoqlap durdular. Evet olacak da oradan. Agıyır ya da yok oğlum mene berdaydı onu senin menkinden kaçıp geldi da tip. Belen çıkardı. Ha belen çıkıyor diye de. Oradan oğlunun bir canı diye Ahmet ağa. Yok oğlum ne deyip de gülüp dur da tanaptır canı diye yani. İnim deyip dur Ahmet ağan deyip dur kıygırıp kaynen ne de tonundan çıkan neler diye. Hananla solaydım dinle İyidinden devam ediyoruz. İki yıllık gidiyorum Karışamam ayamama Salamım yollarım sana Karışamam ayamama Ağlama Ağlama Gitmem ayama Ağlama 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 Ağlayma Ağlayma Yanardım orunda Ağlayma Yanardım orunda Ağlayma Leyla taşın yetirdim Görüp bir yerin çibini Kaybolurmun hal güdülü Karışırmım ayağıma Ağlama Ağlama Gitmem ayağıma Ağlama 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 Ağlayma Ağlayma Yanardım orunda Yanardım orunda Ağlayma
Aydym dinledik. Buna peteltmeliydin, peteltdik. Doğru değil mi? Inni hormatly tomaşaçylar, adamçylykdyr, ýa-ni mantyň ýaýylsyny, bükülşüni, besiljek bolşyna gördüňiz. Bir taşdak manta garaşy we ymsynyp bolmaz. Şoň men gow ýaýlanmady, gow bükülýärdi. Gow ýaýylmady, ha. Bükülşüne men söz ýokdur, ol men günahkarym. Ýaýylşy bilen bişirişine men jogap. Böyle bükülşem hiç. Häzir şu gow bişir öýdändämi? Ýertem netibeden men. Ýöne men şoňa ynamym ýok. Gapdandan bir nahar bişiräýiljek bolýanna. Maslahat. Indi ýani oraşyň aýdyşy ýaly men hem etat halipam gelnejeňiz da. Ondan öýdüm gow alyp barsam nahar öwre diýär. Indi diýär ýene öýdüm gow alyp barsam diýär maňa käýemen. Ondan aram sow alyp berip datdan diýär. Adamçylyk. Ho, adamçylyk gowurda adamçylyk taklasaň diýär. Plan naharyňa bişirişini öwretjek diýär. Seyretdir o dalaýmady. Ho. Ondan maňa kiçijik pizza bişirmek öwretdi. Şo pizzadan bişirälmi? Her şeyde mantula doýup. Ho. Pizza bu hamirmida bolany hormatly tomaşaçylar, pizza üçin droja moşmal bolýar, püsöge moşmal bolýar, püsök diýär şeker. Şekere moşmal bolýar, duwda moşmal bolýar. Çaýyn tolady. Belki täjin ýantanlanır, değişdirilenden moşorda. Mara mera fazuda moy, şo moşya Şoň üçin aýratyn. Mana allyk Çaýyn tolady hamyzlar. şu hakyky pizzaň hamiri. Ýagny goşulmaly zatlaryň hemme goşulan şekeri, duwdy, droji, yumurtaly. Ha? Mantin ýakçaram. Bir pizzalyk me Ya kiçike pizzalar. Ana hormatly tomaşaçylar, şey diýätdi. Gelsen o kömekçi nämiş ýa? Kömekçi diýip onu getirdiň. Näs salid etmäge getirdiň onu. Aýlapdy. Gapgaçy wer. Täjin ana, täjin gapgaçy ýuş teristedi. Näme bilen tapawlanýar? Elini guradan ok. Kremem içinden. Krem salmak gerekende. Soň krem salmak gerekende ödüm. Ýani gapgaçyň ýüzünde gala ýanynda da ýansy da. Ýani aýtdym, iso halkara guwanamalaryny alan. Ýemäline öýekdäýinmi? Begena. Sen wara? Bolmuş. Sen ümet bilen mayonez al berek. Bolmuş. Ýok, homyny ýankyla etene. Sen oraya değil, gelsen şu Bolur. Bolýam şu. Hawa şey. Tegele çıkbozdun. Oraya değil, näme? Sen wara, nämetdi? O taýdan Temir temir gawallanyň ümet bilen mayonezi bir zada gawa. Şuňra. Yüzlük gadan gadan. Yo, teret. Get aç şunu. National. Ümet bilen mayonezi gawa. Bu var bişteýdi ýany oşullar. Şeýle mi? Aşağı bir ýaz ýanjak bolýar. Oy, ýanlamy näme? Andu gowdu. Yok, bolmaz, şöyle ýaly. Ha, üstü bişen. Yani ýanyna gowdu. Şu bişteýdi ýaşy. Renka bişti. Üstü bişdim ka. Renka bişti. Ay tapajak, anyň onda bişenmez. Ne bir loşka bolýarmy? Bir çemçeden ha. Bisendirle mantı. Mantı bişenmez aly ber. Sen iyi. Yarım saat geçtin sana hiç satmamadan tam bir diyersin. Sen şoň üçin çağırlyňda o ilkden ilk görmeli. Barlar. İçimi yutmamadan soň bir diýip berersin. Şon mara nemede araýsana. Umuşun hagana ýerde. Getirdin bar mantı. Yo bolýar. Aýdan jümeýi diýse edemokda onu. Din aýdym zadylarmy? O din aýdym da. Şöýdäki aýdym zady ýetirip durdyň diýişler. Hähen ýetirdiň ha? Tuğlama. Ondan geline başlap bir aýdymda aýdýanmy? Döretdiň. Näme aýdymlar geline başladyň? Ya hemme dörejilerin geline başlananmy? Ay bar söýgünde bilýän. Şu aýdymyň içinde adam ady ýetgese de gyýdyň ady ýetgese de şol geline başlap Hiç gyýdyň aýdym adyny tutup men aýdym. O öz aýdym. Ýani halipadan aýdym aýdýan. Ene öz aýdymdan üçin. Şo mant bolýan ýa-ni. Köpüräge de bar şondan o.
Näme Yine var yine. Ette ne var ya? Ha, mayna şöyle mi? Aa. Oroş. Senem mara dullanan hıyar olmalı. O. Şoklat bilen. Şol ikisini doğraştır. Şoklat dedim näme ka diýme kalbata. Bilýän dämi? Edip görün ne öýünde bilýändir. Yetti ama ýene Yine. Köpürak. Oroş. Şo ya aşağı pes etdi bollo şolo. Evassın yakar sikerlik göreyim. Sene Tamalar söyleyeceğim bunu bize. Sene oroş onu ilk görürsün. Şu an bir nalı ilk görüyorsun ha. Hani doğrulaştır onu. İlk doğrulaştır onu. Şundan. Sene ne var ha? Bollu. Bir gızalyam. Sıyırı. Çotayda peynir var. Peynir Kırgızistan geçireyim. Bol mihmanlarına gittik geliyor. Hani? Salık vereyim mi Cahat? Ha? Salık vereyim. Kırgızistan. Doğru gördüm de geçecek ne umanı. Sağlık vermez var. Değil mi? Yok. Gato mantollos var. Kovman tollu. Aynen. Kırgız taptınız mı? Bu da bakıyor. Ne? Bakın hepsi. Ne kalan tomaşaşılar. Aydım çiğdimiz. Yani bilen kömekçi bilen gelecektiydi. Kömekçiden Kırgız tap bilmen atıyor. Yok. Onunla yok. Şu tadı ne ama? Uğraş. O benim anana Kırgız. Hani? Benim aslan Kırgız. Eddilödi. Şunu ne Sıyırı mele? kesiyenden koyuyor yani. Peynir o. Peyniri. Şunu kesmele. Bir aratsaca da olmadı da ana teçkilin yüz terişte var şondan yuvan. Vay. Yung yuğur duranaklar. Şu kapağı doğrasan böyle ama ne? Yok hadi dur. Neymiş o? Şu gepler şunu söylen. Men gözüm köp tagamlar öğrenci oydiyan. Mantı pişirmene uğrun. Ne oynayan bizden? Merhaba. Sizden mi? Öğrenmedin Meral abi. Entekman ha? Şakasını öğrenmedin mi Meral? Şaka sen var öğrenmenlerine. Öğrenemeli ha. Kalvat hanım kestiydin mi? Merhaba. Karıdan. Hava. 4 dedik. Takit çıkıp mı? Hava. Ey aman peynaya. Pizzanın üstüne koyulayan edip var ha. Hormatly tomaşaşylar, pizza sözi näle ýazylýar? Kim bilýän bolsa, şu videonun aşağına tesvirde ýazyň. Edir şu at. Pizza sözi türkmen ilipbitinde. Sana kısa. Ha? Sana kısa. 5 sana. Pizza a dip ýazylýar. Yani pizza diýen ýaly soň edäli a. Şunu da bildim abi. O billi. Sebebi köp yerde yanlış ýadylar. Zabilen ýadylar. Pizza dip ýadylar. Pizza dip ýadylar. Ha. O pizza dip ya. Sebebi türkmen ilipbitinde s sesleri s harfi bilen aňladylýar. Gatovunu kolmal meren abi. Neme Ana kal. şoňuň ala aýtsak şoňuň. Kalvata. Şoňuň ala aýtsak. Vali adam şu. Adam gurusuna göre der ýa şeýle dogra. Bolýa. Almayaňa qara gözlü, alnymda meniň termi, alnam gülledi termi. Inni dinle men sedemi, aşyk özge gidermi, aşyk özge gidermi? Almayaňa qara gözlü, alnymda meniň termi, alnam gülledi termi. Inni dinle men sedemi, aşyk özge
Oroş. O merhaba. Neymiş şeyim? Valla de peynir daha diyeceğim. Oroş'tan geçireyim mi? Karastan için. Peynir geçip bolondan soň pomidor. Yeter mi şu? Yeter. Pomidori. Halka et doğrayan. Böyle pizza üstüne koyuyor. Oroş getirem. Yaman oğupdu. Bay bolman da ama şu at bolmadı. Ye koydum şeyler yiyordum da pergatcan. Doğru değil mi? Hakiki. Dağıdır ol bişiren mantığın adam ilki dağıtıp görücü yemeli ha. Ondan bir yarım saat geçirip eğer oroşa işler Özü olmadı. neler para onu mormala diyem. Ondan sonra yarım saat garaşacağız. Son yarım saatin devamında oroşa işler olmadı. Ondan bize niye? Ondan sonra bir de mi veriyaz. Sağdan öz ağan değil mi Ümit? Ava. Doğru. Aslında var ya. Umut aydı men sağdanladım. Ve şeyle mi? Ava onu umudun sesi birden katıyor inayet da onu. Yerime çalıştı kimizle. Geçişte vurdur da. Ava onun Oğlum, sesi ama inçeden kol sesi vardı onu. Birden bir Bolsa da ödünden bilipdir ha. Ava ayın kakam dediler onu. Sen kol aydım aytmay sana oğlum diyor. Ferhat Ataev bilen yelalaşın oraşın ne bişiren mantısı. Ay mene bukup verdim o. Hormat tomaşoşular. Neyse ayrılma. Saçda kıyman timadı. Bişti gel vermedi. Bişti yöne kara koyup kollayıp şu yerde Ferhat bilen Oroş nemen yanlış ettiler. Yağad oldu mu? Ya hamir gov olmadı mı? Aslında taşta sürmeliler şu an öyle getirdim. Saçta bir şey ne için pişirmeliler. Ya bişmene bir şey olur. Yine küçük pisamıdan hamir tayin oldu. Yüdünü mayonezle ketçup. Ne şunlar edir ortada. Ya endi pizza yetmeyen de atma. Ne mi? Zeytun. O isteğine göre ara. Ben taş zeytun yetmedi. Sen öz mantığını yayım. Sen öz karakök mantığını yayım. Oroş. Yine İlk koray da şunu. kurşunu diyalayıp ilki mayonezle ümüç kardık. Sonra bana yukarı edip yuğulan et koyacağız. Suyucu vakti. Bak geliyor. İlk koray. Aslında o. Bunun üstünden- Mantı değil ya. Şu az yansa kem derler şu. Onun üstünden morsa Hayır abi merhaba. peynir ayra. Pamuk. Yakıda. Ona doğru ama. Yakıda mı? Onun üstünden şunları uşak doğru olan şökla atacağız. Ana her kim isteğine göre neyme koş oturuyor, koş vermeli. Hıyar. Sen de olacak mı? Evet doğru hemen mantığını at görüyorum. Hoş vat. Nahara pişirilmediler. Mantığını yaktılar. Yakaldı o da merhaba. Studiyamızda ehli qap qaşlar yuğdurarlar şulara. Burada doğru. Bunun üstünden nedir? Biz duğlanan hıyar koyuyoruz. Ondan sonra bir bölücük pomidor koyuyoruz. Sonra epleştirirse büdüp çıkı Kırgızistan geçirilen peynir. Bunlar Tepeler. mesela merhaba pizza. Ya ne çıkan o normal. Hıyarda uğraştırıyor. Ya kenger. Onun bu şoğrağı ediyen değil mi? Ava. Ne? Ürütü adı önlerini pişirilenine ulunlayan kağıt oluyor. Şöyle kağıtdan hem yaz üstüne. Ferhat durmuşunda bolup geçen en gülkülü vakayarına düşen. Ay şulu diyen ha. Ha? Şulu diyen ya. Şu mu? En gülkünçü. Ya benim gülkünçü de benim Güzel. katı kıyınçlı yağdayım benim. Ben mantığı yine yani da. Bak ben şu ağzı önümlerine kıyınan. Yok onu da. İçi pişmeyenler mi? İçi pişiptir. İçim pişiptir. Daşı yapıp duruyor. Ne için yanında oğlum? İçi pişen varsa da. Yine duğlanan hıyar attık. Yöne istediğine de göre zeytun, ondan kâbir yerde mekkece olan dişlerini attı. Tavukları mı çizsen öyle? Tavuktanı mı pişirsen öyle. Ay, bir de şey diyor ya, senin Allah'ın onu içine
pomidor koy, hıyar, ot, başka näme tapsaň, ukrop, näme tapsaň koy. Pomidor, gayrat edin, olanlar pomidor, bıçakkan, Ferhat Ataev bilen yergedek yeralaş. Näten adyň yeralaş bolup galar. Her şeyle olsun da şu. Ferhat Ataev. Yıllarlaryň beýin bäsleşigini näçin sanna gatnaşdyň sen? Neme? 8 mi ya? 8. Ha, näme? 8 PM kadar. 8 PM kadar. 8 Näle gepleşik? Umman. Gepleş gow meren abi. Yine orada yazsan kim oramak şonu. Şeýlemi ýene gatnaşjakmy? Akmyrna. Oo. Mehriban tomaşaçylar goýduk. Galat atmalar atlaňyň soň üstüne pomidor atýar. Pomidor. Ondan şeýdip gıran büdýäsine. Büdýäs. 4 burçundan. Berden eplep. Şeýlece eplep. Büdýäs. Munam şeýlece epleyäs. Büdýäs. Munam epleyäs. Büdýäs. Şeýlerek bolly. Üstüne peynir tepeleyäs. Pomidor. Yanmaga füýz bolar, aharda. Nahar ýansa düýje bolýar diýen. Ýansa füýz bolar. Hine. Allyk. Mayonez bilen umaç. Garyp. Guýduk. Adadyk. Ulan et. Ýene ödüsleňe de görä. Tawukdanam etsen bolýar. Ulan et ýa-da tawuk bolsa çap pişirgen bolýar. Koyduk. Nedir? Oğlan pomidor gerek mi? Pomidor gerek. Vallahi ya. Yaran bolly. Oğlan qaramy ýok daýjy. Galanamy ýok da. Ady gönümler gutart diýdiňmi? Dükana gidip çykdyjy da oturup. Tomus yapmadık ya. Ha, doğru. Onu Tomus yapmadan hem onun teaçkilim. Ben çöplep örneği yaparım da dedim. Men kendi çağırıyorlar sonra akabısırmaya da orada gider yani. Asıl diyen ne? Üstün gıdıl ellip. Hani son ötürdüm mü aşağı? O barik gör yaman oğul. Ay bağırma. İp duhan var ya kulon keserim bile olmuş bu. Ay nerede? Orada elin var beşirim mantısa şunlar. Çağırayım. Nomun bereyim ben nomunum. Vizitkam ya vizitkam. Pizza öyle adım dengesi de var mı? Hayır fücü sen. O ne dedim bıktım var ya. Yeralaş. Henne. Yani pizzanın tutanı yani servis orada şöyle. Oğudan mırttır. Ha bol tuvalama. Henne seret yani ulun kestilerim duymayan dedim. Şoň tarihini bilýän mi? Bilemem. Esten uğurlap koyuyor. Söyleme. Şol ulun kestilerim duymayan diýenler var ha. Şoň tarihini var ha, şoň tarihini bilem o. Şuna bir yerden göçürüptün öýden ha? Ha? Nemeden? Nämeden? Ol fitsi mi pizza? Yo, fitsinin de. Şu var o neme restoranda bir şey adlı düşün yani. Men üçin ýandadan. Şeyle mi ya? Täçille de var eltip berme hyzmaty. Her gede aşkana. Ya pizza derler o. Yok, her gede bir şeyler aşkana gepleşenler. Näme şonu tomaşoş restoranlar getiriyorlar. Ha. Ýuşdy işleri diýýärler, işleri. Ýöne ýanky isletem. Elim gurdan awada. Krem içinde. Kremam içinde be. Tuğulam dene ýöne mahabatçy daýman eken. İyi. Kabul etmediler mi? Näme üçin? Näme diýilýän sen täze giremde? Fakçı payla bilýän. Payla bilýän. Payla bilýän. Paylama gerekdir o. Öldürürsün öyle hakkı diye karım. Öldürürsün yeter. Şunu yapıyor size kullanıyor. Ne peynir koyduk. Bakın öğren şu at. Öğren iğren ya kârı. Hüneri öğren iğren ya. Çörek bolsun ya başkan aharan yanan yerini imellerler. Şu hakkında bir Türkmenin kadimi rivayet var. Kadim zamanlarda bir tacir uzak yola kervanla uğrayacak bolýar. Şonu 3 tane gıydı var ekenne. Ana gıylarına diýe size uzak ülkelerden näme getirip bereýin diýe. Ay bir ýerde maňa plan hile köýneklik mata getirip ber, bir ýerde maňa plan hile altyn zynjyr getirip ber.
Annon. Körpetay diye Kakamcan sen sagaman gelsen bolýar ýöne ýolda näme biç düşetseňiz, çörek ýeseňiz hem, nahar ýeseňiz hem şoň ýanygyny getirip bersen bolýar maňa diýe. Bir. Ay bor. Geňrek görsedi. Arat ýanky täjir bolýar diýdi. Soň argyşdan gelýär, kerwan gelýär bolym. Gydym taňa planlat getirdim, teň sarganda adyň getirdim, mata getirdim, aýdanjyr getirdim. Taňa da gydymyna şu ýanykdyň şolary getirdim çöpläp. Ýanky şu ýanykdatlar alýada gydy. Bir düýäň öňüne oklaýa. Düýe ýanykdatlar iýede diýe. Ölýär diýerde. Ondan şol halat edenligini özüni halat edenligini näme bilýär diýerde. Kakasy gözi ýetdi diýe. Gydyna bereketli diýämşi ne şeýler ýakda ýanky taryhy ol imellerler ýany. Şo ýanygy imeller diýip düşünje bar. Şokara ýanyk gelin goýýan ratlam türkmen halky. Onu adamyň saglan. Ben barym tutuşman tiň goýaýmar boldy. Ýa garasama, diňe garasýan ma olmady. Romantik öýüňde ýürüýüňde ýok. Diýäň öldürüp beremmi ýa. Tom çağırır benim odan näme? Ay çağırmada ettirirden näme? Manyň ozady var ýa, ýoňam bir iki tane ýanky çopon ýa gurlaşýar diýe, sagar çoponlary. Ferma diýe da ferma. Biriniň diýe süt meýilnamasy artygy bilen dolýar diýe da. Ýani sagarlar sütlük diýe, jeýle bir süt berýär, ýerläp ýetişen ok diýe. Ondan beýlektiniň kim oň ýaly däl. Ondan soruya diýem şunda sen näde beýdip sagarlan sütlük bolýar diýe onu. Ay olar diýe men dilime düşünýär diýe. Diline düşünnende näme diýen diýe. Ayo, ýerden barýan näde diýe. Barýan näde diýe. O sagarjyklam. Bugün bize süt berýän we et berýänmi diýen. Hani mahawatyň mora. Näme? Elim uğradan yok. Ondan nämeden ok. Bu içinde krem var ya, elim uğradan yok. Yumşak da. Ondan ýyna okay bolmasa o näme diýe. Gap, süýüş değişdi. Aha. Orçça däl o. Temil gap-gaslary ellerinde yumşadyp, hoş soýly ýitdi. Köprücüdeyim ben araslarına oturuyor. Ay, olmana bir täzin. Ellik mayır oturmayla. Sen şu an şu özüň atbaýsa, ben aýyrjak kaldy. Sen mara bir da ýene bir da var, oraz. Ýere laşdymeden äde gelen oklar. Oraz. Özüne diýlendirme etme oraz diýsen. Täzin mara. Kam oroş diýdi. Täz hilin mara. Şu Ýuwjy terişleriniň ýekece damjasy bar. Tutuş gurtly ýaşaýyş toplumuna ýetdi da. Näşe etdik? Bir ana turda çayla peçe lokmak kanylky. Peçe tok bolup ondan tutap. Bir şey olsa Bir şey oldu. Yan sonra bir turda çıkmaýarym. Merhaba, bu näçe wagtda bitse? Näçe wagtda bitse, ne bilem ok. Näçe wagtda ýany? Ene şu wagt görüşüňiz diýal hormatly tamaşaçylar. 200 derecede goýdum. Ýöne näçe wagt goýmalyny men anyk bilem ok. Soraýyn zat. Aram seredip durmaly. Eger daşyndan bilir ýa-da bir şey bolsa, hamir bir şey bolsa, onda serederse alyp iý berers. Ay da bolman sizinki ýaly ýanmady o da. Ene şu wagt mantyň boljakmy? Mantyny mi? Barmydy. Görün ýaly mantyny ene. Ene. Ana getir. Ene. Ene hormatly tamaşaçylar. Biziň asgana. Ene meşhur aýdym şeýmez Ferhat Ataýew. Sen dogry men bükdüm ha. sen aýdymçylygyň bilen bolýar. Senden aşpet boljak däl ekeni. Bükül şuna söz ýok. Bükül şuna söz ýok. Ya aýsynda söz ýok.
Awa. Yani gaz günahkar, Ot günahkar. ot günahkar, kat yaptınız. Awa, bolýar. Ene, bir de ortada pizza mı tayin bolýança, raýdym dinläýärmi? Dinle selam bolýar. Seýäbiz ýanynda da. Ova da şunu iyi baytşam. Awa, şunu ýapaýsanmy? Ýa, şunu iýmen aýda. Bolýarmy? Aýdyma ýaramar. Aýdyma ýaramar. Yo, iyi vayda singdirer, tanz edelim. Sen tanıt edip singdirip ber bolýarmy? Bir de aýdym dinleýär. Etenim beri qara Söydim nələm ayna gödüm Etenim beri qara Söydim nələm ayna gödüm Gel gönlüm eyle derman Söydim nələm ayna gödüm Söydim nälem ayna gödüm Aytsam aýgyl ýaşlarym menim gönlüm galetinde Suratyň ýüregimde sen bilemem ayna gödüm Aytsam aýgyl ýaşlarym menim gönlüm galetinde Suratyň ýüregimde sen bilemem ayna gödüm Elim koşar, elim yedi Men saadetitin kadını Elim koşar, elim yedi Men saadetitin kadını Sen çağırmanı bu kadını Dedim nəlem ayna gödüm Sen şanımı bu kadını Dedim nəlem ayna gödüm Aytsam aýgyl ýaşlarym menim gönlüm galetinde Suratyň ýüregimde sen bilemem ayna gödüm Aytsam aýgyl ýaşlarym menim gönlüm galetinde Suratyň ýüregimde sen bilemem ayna gödüm Başı diyer vasfın sözler Sen gödellin batın eller Başı diyer vasfın sözler Sen gödellin batın eller Min dedim min zıfrı şatilime Söydim nälem ayna gödüm Min dedim min zıfrı şatilime Söydim nälem ayna gödüm Aytsam aýgyl ýaşlarym menim gönlüm galetinde Suratyň ýüregimde
çayımda sen bilemin aynadım. Aytamaydı yaşım hiç benim gönlüm galetinle, suratınla şu tayımda sen bilemin aynadım. Sen bilemin aynadım. Sen bilemin Layık, aydım dinlep bolduk, layık yarım saatim geçti. Nädir öçürýäs. Daş geçimden teretsen, eger şu hamiri bişenler öýtseňiz, o taýda diňe bir ügülen etmişmeler. Şoň üçin bişenler diýip öçürdük. Ay, urka oluydu. Urka men diýerler. Evet. Ene. Etin mantingdan olsun. Ay, o mantı söylerler o bunu. Hamir bişen bolsa ügülen ete bişenler diýip tamam edýän. Gitmiş. Mergana bir çağıran ýaly. Ana görüşüňiz ýaly atikan meselemne şunu görkezsek, bu gelmeşmendir de şu taýda açylypdyr. Olar hiç orkada soğuspdyr. Yo şunu görkezeli. Bismillah. Ne? Etem bişipdir. Qarana da bişirme gerekdir. Täbi şoklat qaynadylan şoklat. Ha. Ne? Ananı ilk görün. Sen benim sen adım ya, benim senin sen adım ya. Diga bişirim mat. Yo, gel şey deli, oros. Her kim öz bişiren adım niýetin bolýarmy? O oturmam. Men öz bişiren adım reklamada oturmam mahatlan oldum. Ay bir işim yok joy böyle. Ay roman diýim o. Soňra geliniňe, sen bir da taňa bir da bola geliniňe biz jogap bermeli. Pratyam ýeride gaýdy. Gat betdi. Haýdam, howuşup durma. Yeralaş bir oraş. İlk gördün mü? Perhat bilen oraşa taşda mantı bişirdiler. Ady mantı, taşda kömür bişirdiler. Menem bilen netibedenden kiçik pizza bişirdim. Tagama eretden. Gördünüz mü? Hamirine ma içmeýäli. Men bir taýyn hamir getirdik, yumurta, droj, şeker, duz, hemen garmardatdan garýarlar. Ondan soň ýanky ýaýylyşy, bükülüşi öýdüňiz, gördüňiz. Sizem öýüňizde öý şertlerinde de bişirip bolýan tagam. Bişirip görüň, näýil bolupdyr? Üstüne de öýdüňiz, näme isleňiz, dogara at bermeli. Doglanmyş mantymyzy görjek ýa täze. Doglan günüňde. Haçan doglan? Fevral 30-ynda. Fevralyň 30-ynda. Tuğlama. Yok sada. Ha. Onu näme? Perhat sana da dörejülük alemine üstünlükler arzu edýär. Başlanan adam bolsun, janyň sag bolsun, o wagtyň gelmeden we belentden ýaňlandan gepleşige çakyly kabul edip gelene minnetdar. Oraşan o sana da dörejülük alemine üstünlükler arzu edýär. İyi. O elmden başyňa gepleşiklere gatnaşyp gyzyklanýar dur. Täze birinjiňe Birinjiňe de gaýlyma çykyp görýär. Birinjiňe de gaýlyma. Gallyň onu. 200 prosmotryň gitdiýdi. O. Şu yanan orada 1600'ün 4 yani yanman. Onunla mehriban tomaşaşılar şu aşkana gepleşik Mergen Anam Hömedov YouTube kanalına koyulur. Şu kanala agda bolmagy unutmaň. Sanlarymyza. Seňim YouTube'um goşuldun mu? Bergat Ataýewiň YouTube kanaly bar, oňa goşuldyň, goşuluň, bolýan ki men ka goşulyň. Men YouTube'ma ýok, imama goşulyň. Onunla mehriban tomaşaşylar biziň himayetkarymyz. Ýa-ni belledik, dürli ziýansızlarymyzy, terişdeleri, çyýgly tüpürgüçleri, gapgat şuwjy terişdeleri öňürmekde öňde barjylan biri bolan täçhil, hilin kepili. Janyňyza bolsun, öýüňize awadan bolsun.